Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024 ýylyň 8 aprel hepdeniň duşanma güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanalyna. Şuňky biziň gepleşigimiziň temasy Gurbanguly Türkmenistanyna geçiriljek Ramazan bayram namazyndan gorkýar. Şul hem Serdar Berdimuhamedow hem Gurbanguly şu geçiriljek Ramazan bayramyndan ýa-ni gorkup bir topar çäherler görüp başladylar. Gelin şu hatta biz jikme-jik güleşelim. Ine men sözü Muhammedawa beren. Muhammedaw salamu alaykum, hoş geldiňiz. Salamu alaykum we aleykümselam. Salam watandaşlar. Muhammedaw, siz ine meniň bilen bir näçe gün mundan, ýa-ni bir hepde aralygynda ine Türkmenistanyna Ramazan bayramyna hemmäňiz ýygnanyňda ine şol ýerde öz pikirlerinizi aýdyň. Ramazan bayramyna öz dileglerinizi Allahdan ýa-ni soraň. Şo ýerde özüňiz ýaly beýlik ýoldaşlaryňyz ýa-ni dinçi adamlar bilen oturup gürleşmede ýa-ni öz ýagdaýlaryňyzy umum ýagdaýlar boýunça ýa-da öz şad ýa-ni sözleriňiz bilen şadlygyňyzy paýlaşyň diýip biz aýdypdyk ýadyňyzda bolsa. Indi siziň bilişiňiz ýaly ine Türkmenistanyna bir topar çäherler şu biziň çykyşymyzdan gorkup ýagni ine meçhitlerde bir topar usileniýa ýa-ni çäklendiriji çäherler berildi. Şu hakda siz näme habaryňyz bar? Men oňa bir kiçik ýa-ni material göküjek şu hakda. Ýa-da isteseňiz men material göküjin, oňa siz aýdyň. Ýok, başynda bir girişe değil, bir meseleni vatandaşlar Koordinasyon Nisavet hem DVT Demokratik Halk Hareketi hem bilerikde bir näçe wagt ber alar maslahatlaşýar. Dürlü variantlar vardı. Mesela 9. ayda yine Türkmenistan'ın içinde halkı harekete getirme. Şol için biz makul günlük Ramazan ayının başlarını bilen halkı mescitlere çağırıyoruz. Şonu 2 hafta şu Ramazan, mübarek Ramazan ayı başlarından beri biz şunu ilan ettik. Şu an 3. mi 4. gedek şu video koyduk oturuşumuzda. O zaman onun yanına Moskova'daki bolan vakava inni hükümet şu an alcıralap korkup nämetçeğin bilene. Halk iyidi giderli mescitlere barıya hem mesela yaş oğlanlar biz dünkü öňünkü videolarımızda da görkezdik. Şol için hükümet korkup şuun azatlyk radiyeti dolu peredaça verdi. Hükümet inni mescide barıyan adamlara spravka almalı. Adamın önün koyuyorsan azatlyk radiyeden yönü ören korkuya. Hem güýjüni ýygnady şu an. Men sözüňizi berin Gurban Berdimuhamedow bagşlan doğrudan giç başladyk sebäbi men gün aýdyn men Iragym gelýärdim, men ýollar ýapdyk bizde. Remont edýän tarapam 40 000 ýetirdim ýa-ni ofise gelmäne. Şoň üçin bagşlansyňyz. Indi kedek gaty puhta bolşulatdy. Aýdyn Muhammedaw. Men bollum indi video adat radioda habaryny goý bir şonu. Bolýa. Hormatly watandaşlar, ine ýanky Muhammedawyň diýişýäli biz häzir bir kiçik maglumatlary okuýan size. Şol Türkmenistanyna näme bolup geçýär we näde bolup geçýär. Gelin birinji bilen biz ýanky ine maglumatlar Adatlyk radiosu bar ýa. Men her wagt Adatlyk radiosynyň maglumatlary köpünanýan sebäbi olar ýanky ofisial taýdan adam tutup onu aýlyk tülep giýinje uny ylgadyp ýa-ni material gözlýärler. Ular ýalňyşlar elbetde ýöne şoň aýdan habarlary ýa-ni iň bir uly meçhurde dograk bolup durda. Şoň üçin biz ine şol zatlary öküýärsiz. Ine serdim, men size okap bereyim. Ine Adatlyk radiosu şeýle maglumatlar berýär. Şu günler Balkan welaýatynyň meçhitlerine howpsuzlyk kärleri görüp eşitilmedik derejeleri güýçlendirilýär. Bayram namazyna howpsuzlyk işgärleriň meçhitlerde ýürüýte nowatçylyk etmegi. Gülkimem tutýar. Gurumçylyklaşdyrylýar. Dindarlaryň meçhitlere ýürüýte giriş kartalary bilen girmeklerini üpçün etmeklik şeýle de ibadathanalaryň girilgelerine adamlaryň metal detektorlary bilen bağlardan geçirmegi ýola goýmaklyk meýilleşdirilýär. Ine şunu dogry oksaňyz bir topar datlar düşündirilýär, ýa meçhitlerde bolup geçen datlar. Ine men size bir gysga ýa-ni DVT halk hareketi ýygna bardy. Ine çäherler aýdýan.
Ine Azatlyk Radiosynyň ýa-ni berilen maglumatyna görä howpsuzlyk çäreleri şeýle. Türkmenistanda ýürütülüşdiň howpsuzlyk çäreleri geçirýär. Onan ýa-ni Murat Urwanow bilen Muhammed Döýji ýa-ni Konstitusiýon Sentry bilen Dewlet Halk Topory Türkmenistanda inni protestler başlamaly birinji edilýän protestde bir aktivistlerden gürleşip başladyk. Bunu şoň öňüni almak üçin çäreler geçirdiler. Ine howpsuzlyk çäreleri, howpsuzlyk işgärler bayram namazyna meçitlere nowatçylyga bellener. Haýsy ýurtda başladylar? Aýdyň ady. Rossiýada Krokus ýa-ni mende medeniýet öýündäki bolup geçen teraktdan soň käbir meçitlere ýa-ni gadagançylyk etýärler, beýlik meçitlere işleýär. Hemmeti ýapylmady. Ine bizde terrorizm ýok, Ilaytada meçitlerde ýa-ni din terrorizm ýok, o zatlar ýok, şonu da güýçlendirilýär. Sebebi şo ýerden adamlar galyp ýa-ni protestler başlamadyn diýip gorkup Gurwanow bilen Serdar Berdimuhamedow çärelik bolýar. İkinji, adamyň ýörüýte giýiş kartalary bilen meçitler kabul edilmegi meýilleşdirilýär. Niýde başladyr? Rossiýada da ýokdur. Karta bilen ýörüýte sen dini kartaň bolmaly. Oho, o hökümet edarasy däl. Serdar Berdimuhamedow o kezzap Gurwanow öz-özüne milli lider. Öz-özüne saýlan. Ola ýazat dünýäde ýok. Sen özüň ýa-ni ýakynda nama nemede aýdy okap durdyň meçitde, Maryň meçidine. Utonman, men kapatyz aýtmaýyn Ramazan aýyna utonman bir kezzap inni ýa-ni şol kezzapçylygy dinimizde de geçirýär. Üçüncü, cemaat girelerine metal detektorları bilen bağlanar. Adamlar metal detektorları bilen bağlanar. Yak meçide gelen adamlar. Niye de başlar ya da? Dördüncü, meçitlere video kameraları oturdular. Yine hormatly vatandaşlar, mesela bir küçük videoda görkedeyin şu wagtda meçitlerde näme bolup geçýär? Girin seyrederiň. Murada, men yeni geçirilýän çärelerini bir daha da goşaýyn. Ýani doğru şu videoda gördüm Muhammed abi. Yine hormatly vatandaşlar, ünsüreşini ýaly. Yine meçitleriň ýagdaýy şeýle. Biz häzir Muhammed abi bilen jikmejik şu arada gurulacak. Muhammed abi söz sizden aýdyryn. Bir neme tek kartı almalıyantı bilýärmi näle? Her kim ýaşaýan ýerini şol jit bolýarmy, näme bolýarmy? Dom problemiyede. Şo taýda 3 arkasy diye, 3 arkasyn barlanyp diye odan meçide gitmek üçin ýörüýte karta berilýär. Inni bir näme? Indi şo musulmanmy, dämi? Näme barlajaklar 3 arka? Korkýar. Hükümet korkýar, näme etjem aljyraya. Inni islenlik Türkmenistanyň içinde halkyň ýyglanýan ýeri inni bir bela bolýar bu haramda. Sebäbi bular özleri bilýär. Näili ýurda dönüklik etýär. Bir kanunçylyk etýärlerini bilýär. Ýurda talaýanlygyny bilýär. Halkyna azar berýärligini bilýär. Hükümetin içindäki işgärlerin hemmesinin nardalygyny bilýär. Halk şolary eliyetli öldürjeklerini bilýär. Şol üçin gorkýar. Dogry. Men nämen bellek kişi bolýanlar, Muhammed abi, Türkmenistanda dini adam haklary bozulanyk. Dini haklaryň bozulýar. Men bir zada düşünýär, Türkmenistan hem musulman döwlet bolýar. Haçanla sen musulman bolup, ýagny meçide var Ramazan bayram namazyna arkyň girip namaz okabilen. Näme Türkmenistanda terroristler barmy? Ya Talibanlar barmy? Ya Türkmenistanda näme ol İGİL'in ya beýlekiň, eýlekiň ýa-ni gurumalaryň azalary barmy? Elbetde ýok. Bir Türkmenistan bir rahat döwlet, parahat döwlet. Bizim dinimiz edil Arabistan dini ýaly,
Biz bir fanatik değil. Biz anlardan gelen, bizim atabalarımızdan gelen dinimiz, yani asıllı, salihatlı, yani düýüklü ve parahatlı dinimiz var. Şu zatlar dine öýlerini gorajak bolup protestsiyondan bolup gidermen. Ýadynızda bolsa biz İran'ın protestleri niden başladı, meçhitten başladı diýip görkezip bolup şu zatlarym şunu gorkuzdy. Çawşeskin ykbalyny öküzip o zatlarym gorkuzdy. Şoň üçin Gurbanyň Berdimuhammedow bizim kanallarymyzda seredýär. Kommentariýa ýazýar. Yani başka hattan komentari yazıp gel bilsen bolýa, eýdýän bolýa diýip, ýani şu Gurbany uly. Bizim habarymyz bar. Ýanyna adamlar görüp dur, aýtdylar. Ine şu ýaly özü görüşýär bu. Bunun özü birinji plana çykdy. Bizim bilen görüşmeli. Yani halk bilen görüşmeli. Hormatly dindarlar, men size bir zat aýtjak bolýam, bir mysal getirjek bolýam. Ýadyňyzda bolsa, ol Türkmenime şu atly bir kezzap diktator Niýazow Türkmenistan dolandyrylny. Şonu Severni köçedäki meçhit, Hitrovkadaky ikinji meçhit. Şo ýerde Atagerli imam diýip meçhidin ýani molow bar. Şol oğlan şeýle diýipdi. Şo ýerde ruhnama okuljak bolsa, ine şu ýerde bu Allah'ın öýü, dine Allah'ın kitabı okulmaly, başga hiç bir kitaplar okulmaly diýip adalatly, pek yürekli, Allah inanýan adam Allah'ın sözünden çepede sagada kaçman şunu aýtdy. Korkma. Ine şoň üçin şunu yığnadylar. Vurup türmede öldürdüler. Şoň cesedini verdiler. Hemmer gömgök. Onun kakasy Şiirmoğlu. Şiirman. Onam çektiler. Yani onu öldürmediler. Ine men diýjek bolýan adam görýäňizmi? Sen Allah'ın ýolunu saýlasaň sana adatlyk ýok. Yine şun kunna men bir topar materiallar yani Türkmenistan'a ýalňyja dallyk Türkmenistan'a imamlar meçhitlerde Allah tarapyndan Gurbanyň saýlandy. Ine Gurbanyň Allah tarapyndan paçha berildi. Bizim paçhamyz onu hiç zat aýdyp bolmaz. Onu dine hormat goýmaly, onu ýüzüne seretmeli. Allah tarapyndan saýlanyldy. Ine şulardan milli lider prezident Allah tarapyndan saýlandy. Ulum bir Allah'ın adam diýip aýdýarlar. Muhammed ağa, sen menden din uğruna ýanky maglumatlar köp bilýän. Sen özüň näme seredýäňdir şu imamlaryň aýdýan sözüne? Meçhitlerde ýaş olanlar ýanky normal adamlar ýanky din adamlar baranna ine şolar propaganda berýärler. Prezidentimiz bizim ýanky Allah tarapyndan belirlenen, bizim hormat goýmaly, Allah hormat goýuşmyz ýaly. Milli liderimiz bizim ine Allah tarapyndan belirlenýär. Halk belirlemese de ine onun kitapları mukaddesdir diýip şoň kitaplaryndan okuýarlar şöyle. Şu arada näme aýtyljak? Öz bahanlyk berseňiz bir jemläp bir düşünjeli halkymyza düşündürseň sebäbi bizde köp dinçilerimiz meniň pikirimçe öz adatlygyny düşünen ok, öz din adatlygyny düşünen ok, şo meçhide bar ýa Allah'ın öýüne o ýaram ýanky ruhsuz, akylsız, ýallyk moğollar, imamlar basyp alansoň, şonuň ýanky diýanatlaryny dinläp, şol dogry ýol diýip hatap edýärler. Şu arada bir siz öz pikirinizi aýtsaňyz, Muhammed ağa. Gözde şu gynantagan Türkmenistanyň içinde şu Niýazow gelenmäri şu dindarlary kontrol etmek üçin KGB'nin imamlaryny getirdiler da. Şolary öwredip, dad edip, gorkudyp, her gaýsynyň şolan garşyny hökümetiň eline dasýorlary bar. Şolary gorkudyp nemetýärler da, saklaýarlar. Arasda halidallah imanly adamlarym, imamlarym olar aýyrýarlar, ýan gaýdyşyň ýany. Kän men tanaýar, aýyrdylar. Ýöne inni häzirki ýagdaýda men aýdy. Şu imam bolup meçhidin öňünde durarlaryň hemmesi hiç wagt meçhidin içinde eger etiqatlary bar bolsa dini İslam'a, eger tawhid, nebawwet, maada etiqatlary bolsa, Hudaýyň güýçlüligine, Hudaýyň hemme zady görýärligine, hemme zady eşitýärligine, nire bardan barlygyna imanlary bolsa, onu olan halka anlamaga haklary ýok. Şu an Türkmenistanyň içinde arak tatyanam şu haramzada, triyek tatyanam şu haramzada,
çilim satyanam şu haramdadı, yurdun bağlığın tağlayanam şulu, şulun yegenler Aşgabat'ın içinde halka zulmetyanam şulu. Şolun nehilli kitap yazyanam belli. Namazım okanak, ruhda tutanak, dinin bir eyyem daşlaşan adamlar. Mescidin içinde gelip şolun kitaplarını okumakla, şoları övüp vaat etmeklik mescidin içinde haram. Hiçbir yerde, hiçbir devletin içinde Kur'an'ın başka kitabı mescitlerde okumayan. Dine Kur'an'ın sureleri, ayaları ve hadisler hakkında mescitlerde imamın vaaz etmeye hakkı var. Onlardan çıkabilmeyen. İran'ın bir belli ahuni Mevlevi neme eşitmen öngäçe peredaçada koydum men häzir görkezben biler turatyny çıkış etýänini buluşlan nemette häzir buluşlan amami her hepde hükümete karşı hükümet yani karşı diýenim hükümetin içindäki var problemler halkın isleyen zatlarını açık hükümete aýtýar. Hiç zattan çekinäňä halkam fiileye, halk iýnine de durýar. Hiç adam şoňa şuleçeli hükümet edibiler. Ahaneke. Inni bizim imamlarymyz hemmeden ýaş. Şundan dini kabul ýerler. Näme üçin şu adam öz janyny hatar oklap, öz çağalaryny janyny hatar oklap, halkın içinde her cuma namazda gelip vaaz etýän zady näme? Yurdun içindeki problemler aýtýar. Halkın problemlerini hükümet aýtýar. Siz dini hükümet diýäňiz, halkym şolary sizden talap etýär. Şonu ýerine ýetirmeseňiz, siz özüňizden din sözüni aýyryn, İslam sözüni aýyryn diýär. Ahlakada çıkış ediyor. Her hepte de var. Şol için aman diyen adam bir tofar adamla arası yürek bilen öz ferayizini yerine getirmek için mescide gelip bir imamın pak adam deyip izinle duruyorlar. Eğer şol imam pak bolmasa, Hudaya etikadı bolmasa, imanı bolmasa, halka anlasa, zalimliğin tarafında dursa, on izinle durmaklık haram. Müslümançılıkta haram ediliyor. Şol için Türkmenistan'ın mescitlerinin imamları şulady bilsin. Eğer de halkın tarafına geçmeseler, halkın meselelerini beyan etmeseler, halkın kıyınçılıklarını beyan etmeseler, ola imam bolup bilmer. Ola bir kezzap olur. Ola öz ikbalini haramzada bağlamalı değil. Mescidin içinde olan buyrukları bilen geplemeli, vaaz etmeli. Ola sosyal problemler aydıp bilir. Hükümet hem sosyal problemleri çözmek için bir bölüğünü halka değişli yerine halka ait şöyle kömekleşsin bizim yurdumuzun içinde kanunçılığa, düzgünü yerine getirmekte, edep ekrana deyip onu gepleşip demedip bilirler. Yöne zulmün karşısında hükmen ola çıkış etmeli. Ola etmeli zatları imamın şonları var. Şol için her hepte de 5. gün bütün Müslümanlar yığınalıyor. Şu tayının yaşayan adamları mescitte yığınalıyor. Şu zatları gurrun etmek için. Ama her mescidin imamı şu yaşayan mahallelerin problemlerini şu tada aytmak için şu tada. Vaaz etmek için şu tada. Doğru. Muhammed ağa, ine men pikirimçe Gurhan'ın içinde, ine men size bir soru verin, pikirime deyinçe. Gurhan'ın içinde şeyde sözler var mı? Paçanı Allah saylıya, paçanın ömrünü hemmeler boyun eğmeli. Hiç yerde yok. Hiç yerde yok. Onu neden tapya şu sözleri? Ola son bilýärmi? Kur'an'ın özü belli. Ola kitabı. O zaman şu 1400 yılın dövrüne bir tofar neme halafatle gelýär da. Neme diye Osman nemeden ba ondan son
Osmani dediğine kendi şey ilginde İslam devletleri olur. Bir topar teritoriyan alın. O zaman her gayfi ne göre bir topar değişti düzgünler girdi. Şu düzgünlerin içine bak. Vahabiyet yani bir şey. Şunu oradan. Vahabiyette ne? Saudi Arabiya. Bir emir var, bir tane halife var. O zaman emir ol adalet yerine yetirmeli, halife dini uğurlardan. Otçun yani bölüşükli var arasında. Göğünü olu dinin zadını yerine yetirmeli. Adaletli olmalı. Zulma ayırmalı. O zaman bir tovarla şundan hayırlanıp evin kişik olup ederle bağ. Bir tovar moğollarla dünya köp büyürlerine de bağ. Göğünü oları eyyemem ayırıya kal. Hiç vakit şola kalan yeri yok. Doğru. Dinden ayrılacak olaylarla da oğlum etmek için. Yine öňler misal üçin bir paça bolanma, edermen, gahrymançylyk görkezip, ýani akylly bilen, paýhasly bilen, adalatly bilen öňe çykyp şonu adamlara saýlap, ine şol dogrudan saýlanan adam, ýani halkyň için, görüşýäniň için saýlanan adam gahrymançylyk boýunça, ýani munyň edermeni boýunça, dindarlyk, adalatly boýunça. Indi ülkeriň hormatlanmayan imamlar, Türkmenistan'ın yallak imamlarına yülenyen, kov imamlar ama gurum yok. Yine şu yallak imamlarına yülenyen. Ol yadımızda olsa biz halk maslahatının yani vekillerini okuduk. Pampersli yaşlılar. Utonçlu aksakallı pampersli yaşlılar. Yine utonçlu yallak moğolları ve imamlar yülenyen. Kim Kur'an'ını övüp Kur'an'la boyun eğmeli bizim milli liderimiz deyip gören olsa ben yine düşünürüm. Önkü zamanlarda şeyde yani paçalar saylanıptır. Öňe gidýäji terkerde serdarlar saylanıptır. Häzirki zamanla yine Gurwanyň näme geldi? Gurwanyň niýasy öldürüp şol wezipeni aldy. Makinasiýa edip, falsifikasiýa edip, bunu adam saýlamasa da falsifikasiýa edip 92-99% ses alyp geldi. Hi özüňiz inanýarmy şoňa? Ýok. Onda näme kezzap, adam öldürücü, cinayetçi adama siz Allah tarafından sayılan adam diyemez. Allah tarafından şunu basmalı biz. Siryal kezzaplar daşını üyüşürüp halka şunu yol vermen, halkın yankı isteğini kanaatlandırman otuyorsunuz. Siz Gurwanyň isteğini kanaatlandırýar. Emhime teröristleri yüzlenýän, siz zulüme boyun elip hizmet etmeyen kaçan yankı duruzjak şunu, kaçan bet etjek bolýar. Bolmada buraya aldı. Konstitusiýa var, ona üstüne tans edýäňiz güçtöpdi, Gurwanyň kiňiz. Hemme organlar başarsa şu Gurwanyň bir zat ise şondan peýdalanyp halk talaýar. Onun mesela gazançylyk goýup ýani halk talaýar. Ay men näme diýim, men de boşam. O, senen bir döwletiň, bir halkyň, sen bir agzasy, senen bir şoň şeýeni. Bizde halk kalmadan, millet kalmadı. Türkmenliyden Türkmenden kaçıyan. Şoňa maskara bolup bütün dünyada aňarda dursun. Özümizin ömrüne maskara boldu. Allah ama Türkmenistan için ya daşına plan Türkmen diýse goýsun, Türkmen diýmesen Türkmene şey diýer. Diýmedi alamda. Sebäbi Türkmen häzir kezzapçylyk, alawçylyk, yallaklyk, pul ogurlamak, adam satmak, şu ýaly emhemen edil yani adamlardan agentleri yasan ýaly ine şu agentler şu derejede bolmaly, halkam şu derejede etdirdir. Hemme agent etdirir halky. Şunu ýaly şu daýladyr. Aklymyz ýokmy bizim? Ya biz aklarda gara diýip ölüp geçmeli bütün dünya üstümizden gör. Indi bet etmeli şu zatlara. Ine barman şu meçitlerde imamlar oturup size Gurwanyň ýa serdarlyň kitaplaryny öwredip şoraýaly maglumatlar size berip ýani üstüne öz kommentariýaryny berseler barman şu meçitler. Oraya imamın izine düşmeň. Öy aýlanyň hiç bolmasa men babam ýaly ýani atam ýaly özüňiz gurtlanymda özüňiz okan. Şolam arasy bolýar. Hapa meçide baryp hapa nemelerden dinlänin özüňde okanyň arasy bolýar. Arasy ýerde okan. Hatta şu kezzap Gurwanyň berýän meçitler hem çüýretdi, zaýlady. Şoňa çüýrük adam. Çüýrük başgalan iň çüýrük wekili.
Ben ne yapayım size şu hatları düşünürüyorum. İnni bir kirleğiniz aylan bolunu özünüz oynatmam. Moğolalar emheme oynadı ya. Emheme kurbanla oynadı ya. Kurbanlam hedine deyip triyek çekip aylanıp namaz okuyan men yani Ramadan tut yani. Ramadan tut yani. Bir gün triyek çekmede yaşap bilen o. Ya düşünen okmu. Ya inanan da okmu. İnan men o zaman feride intervyularına. Bir normal adam bilecek, ayt bilecek sözlerde del bilecek intervyu sana. Samtık burada. Anlamadık bir adam. Meçhitlere detektör koyuyor. Meçhitlere karta koyuyor. Yani kartalı girmeden olmaz. Bankomat yani avtomata koyuyor kartanı yani kıymetten kapılar açılır. Meçhitlere emhemeleri sok doğruladı içine. Niye de? Niyaz doğruladı benim olmadı. Bir niyaz kezzap yapın şunun geçirdi. Ben öğüm diyen rejim samsık. İdiot. İdiot gelse idiot rejim oluyor. İdiot yani hükümet böyle en idiotlaşan adamlar ömür saylanıyor. İnanan yok mu? Men size bir hat vereyim. Yine bizim vatandaşlarımızdan bir hat belli. Şunu efirinde o hat verdi yani kaç ettir. Muhammed Ali Rusot berden. Oluyor. Yine orça ya. Bizim vatandaşlarımız yine şu hatı verdi. Türkmenistan'dan. Здравствуйте. Пожалуйста, расскажите, как 17 января 2024 года 36 учителей беззаконно были уволены с работы. Начальник ГРАНО Аннаев Баймрат Тачмурадович с некоторых школ вызвал учителей в ГРАНО и заставил написать заявление по собственному желанию. А когда мы отказались написать заявление и требовали показать приказ министра о нашем увольнении, он не смог нам показать и стал нам угрожать. Обещал нам, что очернит трудовую книжку и диплом. После этого мы никогда никуда не сможем устроиться на работу. Мы писали заявление в Министерство образования и даже ходили туда. Но нас никто не слушает. Писали президенту, в Генеральную прокуратуру, в городскую прокуратуру и Трапскую прокуратуру. Даже в Комитет народной безопасности, национальной безопасности. И все равно нет никаких изменений. Начальнику ГРАНО даже говорили, почему директора и завучи школы у выпускающих учеников за большие деньги исправляют их оценки в наших журналах и в их личных делах. Почему они до сих пор работают, а нас без причин увольняют. И на каждом сборе денег мы должны сдавать деньги неизвестно куда и зачем. Мы даем ползарплаты на эти взятки. Начальник ГРАНО Аннаев Баймрат Тачмурадович надеется на министра внутренних дел на Хыдырова Мухаммеда, так как они родственники со стороны жены. Вот почему он делает то, что ему угодно, и ему за это ничего не делают. А у учителей есть дети-инвалиды, среди учителей есть матери-одиночки, есть вдовы, есть разведенные. Им всем очень сложно. Мы уже 3-й месяц без работы, и как дальше жить нам, не знаем. Помогите, пожалуйста, расскажите об этом. Может, кто-то нам поможет. Ünitörün Türkmenistan'ın etraf prokuraturasına, şehir prokuraturasına, baş prokuraturasına, prezidenta ve beylik kurumları ardayadım. Yani ministerstva, bilim ministersinin hiç netice yok. 36 tane muallimler cool yani. Neyim ki? Başka bir sebep aydanların gitmeye ministersinin yankı kanunlar boz deyip buyruk veriyende, yeni burada tip veriyende 36 tane muallimi yankı ayırıyorlar. Yine şuraya men muallimlere açacak olayım. Ünitörüm, Türkmenistan'da bir kanunçuluk. Şu muallimlerin elleri bilen, direktör davuşunun elleri bilen Urvanlı Serdar Bermuhamedov şu vazifeye geldiler. Siz şu nedenizle fikir ettiniz, ay men neyim çözülüyen, men edbilecek işim yok deyip, yani şu falsifikasyonu et koyuyordum. Erteki gün polisler, köçede aktivistler, turup adamlar talap, urup, ay men neyim etbileyen deyip, yine olurum, işten kovulup, iş şekler, kovudel, aylıklar pes, mecbur yağdayda ziyatkan mal oluyor. Olurum, men neyim edin deyip şunu verirler. Yine muallimlerim şunu verirler. Yine her bir uğurda işleyen adamlar, şun bana rahat yok, hem rahat gülüyorlar deyip gelmiyor, men ziyatkan yani ziyatka veren üstünden bir düştü, yani derru sen ağır uğruna tanıyan. Men neyim ki şu zatta düşünürken, vatandaşlar, yine siz bir kanun devlette, bir kanun hükümet bilen işleşteniz, bir kanunçuluk etmeli oluyor.
Şu bumerang size gelip degendir. Pikir etmeyin. Sana degmese çağana dege, çağan narkoman olur. Ya çağını yaramasa baniyata varında onu yani köçüge ederek onu başka yerine operasyon edip öldürürler. Ahir sen katastrofada yaşayan. Bu bir test matriça biz şunu bir doğrulamalı. Onun için biz sökmeli hem medali teyden olmalı. Ben şunun için size diyen teyde Türkmenistan adaletli, kanunu hormat koyan, prezidentam, parlamentin vekilleri, halk masalarını pıtratmalı, halk masalarına o yaşap, yani işleyen yaşlıları maskara edip 2 yıllar hem ekranlarda görkep durmalı. Şun kimdigi? Şunun üstüne kurvalı neydi? Kezapçılık edenliğini. Kurvanların Serdar Berdim tut söyledip halkın önüne suud edip halkın önüne köçüme ayladıp Türkmenistan'ı ahranatı bilen halk üstüne tüy kurmaya şunun. Şuraya kezzapları yani halk tanımalı. Halk öz ağrına duymalı şunun. Ondan olur basmayın. Yani şuraya moral taydan şunun halkın yani şunu yığırıncını biz bildirmeli. Şuraya da attır etmeli. Yine şunun için ben hemen de diyen şun kuvuna yine dine deyip başladı. Din çaklendirmeleri sakkal yankı sakkalı Muhammed Peygamber'in aytdı. Beylek dinlerden bir tapavutlu olur. Biz sakkal koyuyoruz. Sakkal koyduran oklara. O ne bir Müslüman devlet oluyor. Ağzını doldurmam gidip yankı Arap devletlerden bu yankı karlar alıyor. Yine Arap devletlerden goğurlav alıyor. İnanmarsanız Gurvanın Serdar Kezzap Mekke'ye gidip şu yolda üyelerinin yankı ayet okap üyelerinin arasaladık deyip günahlarımızı Allah geçti deyip yeni gelip yeni Müslümanlara davet ediyor. Şu yer Kezzap'lar. Bu ne diyecek Muhammed abi? Murada ben de yankı ayet yerden bir tovarda doğru şu realistden gelip biz hadir adamları mescitlere çağırdık. Ben de şu an mescitlere barayan adamlar hem mesnetere yaş olurlar. Bula ne eteceğini bilmeyen hadir mescide var yani. Belki şu mescidin içinden bırdat edip bilerdi. Halk yığınanta buraya. Şu tadı şu meseleyle ağdaldı, oğuldu, şunu çözüp bulacağını göz yetiriyerler, şunu yanağın tarihte bulun. Ne illi Müslümanlar kız çok olasın adamları. Adamlar hükmen bir uğrunu tapyarlar. Ben de ne için dünyanın hem yerini Müslümanlığı kup da Müslüman devletleri. Şunu yanak, yaş adamların mescide bariyani, normalni sistemada işlep bir önüne şunu yanak görmerdim. Mümkün bir eydi fetirde kurbanlık nemesine barsınlar. Başka vakitla kem barılmaya. Yöne bizinkili ne için bariya şu? Hem mekiş buradan etcek oluyor, buradan araşacak oluyor. Yol gödeyen. İnni, yan kaydan tebeplenmezsen adamla ne için oğurluk etkiyorsan özleri şu oğurluk edip dudağa düşüp özlerine yine kamçı deriyor. Burucu özlerine deriyor. Şu yağdayı bizim hem halkımız betbak dedi. Hükümetim şunu biliyor. Hükümetim biliyor. Dine şun öz maşgalatından başkasının hemmesi şun düşmanlığını. Dişin kırcırdadıp görürlerini biliyor. Şu sebepten biz ne diye? Bütün halka diye. Eğer halk ayağa kalanla, hükümet içindeki işleyenle, yaşlılar, amamla, halk tarafa geçti. Halk bağışlat bilir diye. Yöne ıkbalını değil, o karamdada bağlama diye. Müslüman olup oturan, özlerine aman deyip oturan adamlar. Siz hazır, gepinizi aytacak gepini aydıp bilmeyenle olan hadir imanları kamilleşmediği adamlar emeğinde. Hakikatten Hudayı ananayan adamlar. Hakikatten imanlı adamlar. Ola hiç vakit hakikati gizlemeye. Zalimin önünde sesini çıkarman durmaya. Muhammed Peygamber ve on yararları köçelerde gezdiler. Daşlar vurdular. Geniştiler, azar verip öldürdüler belalıyı. Belalık demek en yakın yaralarını, ece kakalarını öldürdüler. Onu da hakikatten kaçmadılar. İmanlarına şek etmediler. Zulmün karşısında görüştüler. Bizim hadir amam deyip oturalım. Ola hadir kamillik dereceye yetene. Ola hadir imanlı de.
Oly özüne aman diýse de häzir gorky da yüreğindäki duran gorky olary zalyma hyzmat etmäne getirdi. Ýöne men 1000% bilýän. Şola da diýişin gyjardatyp ýöreller. Eger şu halk galasa menem şoň iýinden giderni oturarlar. Şola bilen ýardaş, şolara ýardam bolarny bilen adamlar. Şol üçin hem watandaşlar. Men hemmäňizi ýüzlenjek adam. Bir şu gorky döwmeli, meçhitlere barın, Eýdi Petre barın, hukumetin gorkanyny görün. İçine girmekli kökmenle, daşynla durun. Barın hemmäňi şu tap. Meçhidin içine girmek kökmenle, atlan ona girjegem bolma. Ola näçe detektör goýsa goýbersin. Näçe video kamera goýsa goýbersin. Siz bir kanun hareket edende. Siz kanun esasında. Dinin feraýyzyny yerine getirmek üçin. Arkayın şu tap var yani. Hiç hayfiniz bir kanun hareket etmeyen. Hükümet işgärlerin bilye sizin yardayınız. Düşünye. Ola da siz hareket edenize karşı. Şol için şu tak yığınanca köp bolup şu tak barın şu gepi kovgadığınız Berdi Muhammed'in şoğun gittigi. Şunu kuğun korku pädir. 3 arkan baradıp meçhide girmeliýär şondan barat. Bula kaçmana tayin. Gen görme eger Berdi Muhammed'in maşgalasyny şu wagt çıkaran boldy. Öden giden bolmak mümkin. Şol üçin men size aýtjak bolýanlarym. Watandaşlar barın meçhitlere adamlar köp bar ýaşata. Şu tadan biz şu haramlardan aýyrar. Hem meçhitlerin amamy, hem şu tadaky koyan ahranalary, polisiýalary, Hudaýa hemme zady gasemçi. Şolan hemmesi sizin ýerinizde durar. Bir oly hereket edim şu ta. Bolly hemme ýurtlarda da adamlaryň ýygnanşýan ýerinden hereket edip bir üýtgeçlige gelendir. Doğru diýen Muhammed ağa menim goşulýan, ine hormatly watandaşlar, biz size öňkü çykyşymyzda görkezdik. Aşgabatda haýhyra barmaly. Men ýene bir görkezýin. Ine Görol köçesindäki meçhide barýamyz. Şo ýerde, şo meçhitde, bir minut. Ne görkezilse. Wadenken ýygynaky, ýa-ni Görol köçesindäki meçhide barýamyz. Ine häzir görkezilse. Ine şu meçhit, ünferim. Türklerin gurun meçhidi var, şöyle barýamyz. Şu içine girip bilmeseňiz daşyna halça goýýan ýa-da yer tap öz ýa-ni bayram namazy okan. Onam okap bilmeseňiz içinizden okanda şu ýerden ýörep başga meçhide girin. Durun şu ýerde bir 30 minut ýaly. Şu adamyň üýşýänlerini görsün gurban boly. Şol adamlara üýşüp gurbanlara garşy ýa-ni öz nägeliklerini, din nägeliklerini bildirýänden görsün. Ondan mümkin gaýtyp dine ünsüp durar. Mümkin ýa-ni şu zatlary gaýtyp şu zatlara ünsüp size kömek eder. Siz aýtmasaňyz, diňe etçegi neder? Ýa-ni mundan meter nimeder, ýa-ni nimeleri mundan meter gysar. Şoň üçin ser tapyn. Bu bizim bayramymyz. Ramazan aýynyň, ýa-ni bayram namazy. Şöyle hükman barmaly. Ahal welaýatyň ýaşaýan adamlary eger Aşgabatda 5 tane meçhit bar bolsa, olar bar bilmeseňiz, onu öz owaryňyzda meçhitler bar. Ýakyn meçhitler bar. Şo ýerde üýşüň. Öňüzde oturmaň, üýşüň şo ýerlerde, üýşüp şu adam sanyny görkezin. Şo ýerde öz şadyan ýa-ni ýagdaýyňyzy, duýgularyňyzy, şadyan öz bolşuňyzy ýa-ni adamlar görkezip olar gowy sözler aýdyp, bayram sözleri aýdyp bir-birini gutlan. Ine şul Türkmenistanda biz häzir protestler başlaýar. Ine şul birinji agdybirlik, ýa-ni akçamy. Bizim watandaşlarymyzyň agdybirlik akçasy şu. Hiç bir kanun bolýan nädir? Meçhidi var, namaz, bayram namazyny gosaň. Ya da bu meçhidin o meçhide ýürek gidin, köçeleri doldurun, görkezin. Siz bir meçhidden başga meçhide barýan namaz okumaň, bayram namazyny. Gadaganmy ol? Gadagan bolsa onu Türkmenistan musulman döwleti bolmaly. Türkmenistan onu ateist, terörist döwleti bolmaly. Biz teröristler däl, terörist ine Gurbanguly bilen Serdar we onun hökümeti şular Talibanlar bilen duşup Talibanlara kwartira ýegenler, kwartira berýär $200.000
hem pasport hem kwartira berýär. Kim terörist bolýar? Ramazan ayına, Ramazan bayramına barıp bayram namazyny okuyan adammy ya teröristler bilen duşup bütün dünya Talibanlar terörist diye şol bilen duşup olar ýa-ni zatka berip olar produkty, olar benzin, kerosin uğradyp ve şolary Türkmenistanyň içinde bir kanuyada da kwartiralar berip ýa-ni pasportlar berip ýören adamlar bolýar. Ya bizim halkymyz bolýar. Indi başyňyza aýlan. Biz hökman Türkmenin kimdigini, Türkmen näl, kellesi giden, çüýrük tohumynyň lideri, milli lideri Gurbanly Berdimuhammedow görkezmeli. Şunu Türkmençilik wagt bolsa, şu Türkmen bolýan bolsa, musulman bolýan bolsa, hiç wagt bizim dinimizde degmeler. Hiç wagt bizim halkymyzy şu genotida şuna getirmeler. Gurbanlyň wagty geçti. Serdar вообще pasajir. Hiç wagt prezident aňyza dursun, Domproviň başlygy bolmaly. Pasajir. Gurbanly gitmeli, wagty geldi. Ol ýa-ni MHM üstünden, polisiýa üstünden saklanyp gelýär. Hiç bir milli liderim däl, hiç kimini isleýän ogum, görün kişinin ýigrenýär. Görün kişi şunu ýa-ni öldürjek bolýar. Şu ýaly halk ýigrenýär. Bu milli lider däl, halkyň hakyky, halkyň halk düşmany şu. Öz çüýrük tohumynyň milli lideri. Hatda öz çüýrük tohumyny da kezapçylyk edýär. Öz ogluny kezapçylyk edýär. Kezapçylyk edip haklaryny aldy öz oglunyň. Öz oglunyň haklaryny özüne oýdy milli lider. Özü gidip bağlançylyk geçirip ber, Täjikistana gidýär, Dubaýa gidýär, Türkiýe gidýär. Hem ýere gidip ýa-ni syýasat apar. Ogluny şu näçe köp daşyna gidip syýasat apar, şonça ogluny bütün dünýä öňünde, diplomatiýanyň öňünde peseldiýär. Gatow düşünýär şu zatlar. Adamyň ýanyna gidýär. Bir samsyk bir zat näme çykyp goýup durýar. Öz düşünýär, öz samsyk. Gıýbatçy samsyk. Öz oglunyň gıýbatyny edýär başga ýerde. Şol ýaly biz bundan ýa-ni öz goşuklar araşýar, biz bundan Türkmenistan özer diýip garaşýar. Ertekinden iň gazaply ertekinden çykynly boldy. Inanmaň şu zatlara. Imamlar mümkin mecburduram. ýa-ni size Gurbanly Allahdan saýlanan prezident diýmeli. Olar gorkda olar MHM gorkuyandyr. Ya olar bir kezzapdyr. İkiden birdir. Ýöne biz halk. Bizim utýan adamymyz ýok. Din utulýar biz. Şonuň üçin şu zatlara ünsürüm. Biz ýene-de bir gezek sizi 3-nji ýerden Ramazan bayramyna çağırýar. İmamlardan soraň näçedir? 5:45 öýlen ýalňyşmasam, ýa aşgabatyň wagty başga wagt. Şoňa sezdiňde Ramazan bayramyna gün bar. Siz şoň üçin tutup alyp gidýän bolsa düşündiňmi? Sen kelleňizi işleýärmi? Mena bayrama geldim. Näme indi dini bayramlarymyzdan näme gadagan Türkmenistanda. Aýdyň şo MHM'ler. İmamlar ýüzlenýär. Üstüňizde Allah we Allah öýünde şu ýaly diýmek, aýtmak ol bir kezzapçylyk. Bolýa Gurbanly, bolýa MHM. Sen Allahyň öňünde jogap berme şu zatlara. Eger hakyky dinçi bolsaň, eger hakyky dini dindar adamyň ruhuny ýa-ni terbiýelejek bolsaň, sen ruhun näýdi? Kezzap adama Allah berdi diýip aýdýar. Allah näme? Niyaz berdi diýdim şoňa ýa. Allah näme? Şu Türkmenistan halkynyň pullaryny oglap Türkmenistanyň ýa-ni tewgalyklaryny ogla diýdim. Elbetde ýok. Allah'ın işi yok onun. Allah din şertte hemmelere ya mümkünçilikler ya. Ol biz mümkünçiliklerimizi alıp bilmedik. Bizim mümkünçiliklerimizi Gurbanly bilen MHM uğurladı. Ine şoň üçin biz şuna geldik. Yani doğru mu? Gurbanlyň özüň başarjak boky ýok. Dine ýanyna MHM, polis, dine şular bilen ýa-ni halky gysyp ber. Türkmenistany soňky 3 ýylda MHM bilen polis dolandyrýandyr. Hiç bir üýtgeşik bizde ykdysady özgeşikler ýok. Ykdysady ýeňişler ýok. Ine şoň üçin agyr günler biz. Bolmadam kim etsin şonu? Dine kezaplary üşüdür bular. Kim etsin? Yektuk arasyndan bir arasy adamlar bar, olaram işden goýýar. Ine 36 sany mektep muallimlerini işden goýýarlar. Sebäbi kezapçylyk bulan sistema bular deňlelenok. Bulan edýän işleri, bulan adalatlygy ýa-ni garşy gapmagy bolýar. Ya bir adaletli, kezzapçılık, yallaklı hükmet. Ne? Bolyan zatlar. Ya ne doğru Muhammed ağa?
Doğru. Men bir daha belletim geliyor. Vatandaşlar biz ştat dine feraizi dinini de yerine getirmek için barın diye. Bir öz boluşlu siyasi harekete. Hükümet halkın yığınan yerinden korkuyor. Şu her neyli çareler görüyor, şu tak elçikka oluyor. Şu sebepten eğer siz şu tak ne çok köp barsanız, şu takda hiç tat bolmasa da, hükümet şu halkın gelenini görüp öz pavideniyetini ütketmeli olur. Halka askermesizlik etmeli değil olur. Polisiye korkup başlar. Hükümetin içinde öz ikbalını şuna bağlayıp görürler ve vaktlayınca. Ola da seriyozla oylaşmalı olur. Men ne için bir karamda da yurt talab oti, men ikbalımı şuna bağlayan deyip fikir eder. Ne için men şuna bağlamam? Ola kaçıp gider. Ola ölümün boyun alan. Ol çağalarının hemmesini betbaht eder. Geleceğini betbaht eder. Men ne için betbaht ederini yok men oylaşam. Şol için bütün Türkmenistan'la hemme vatandaşlarımızı mescide barın deyip çağırıyor. Mescitlere barın. Önünde durmam şu. Barın şu da. Barsanız hem feraiz dinini yerine getiriyorsunuz hem hükümet korkuyor. Hem hükümetin içindeki işlep görevliler var. Onu oylanışıyor. Halkımız narda. Sesini çıkarmasa da. Şu tak barsalar belli halk nardalığı. Sesini çıkarmasa da. Ama amlı görüyor halkın nardalığını. Bir neçe adam geliptir. Onlarca adam mescidin önünde dur. Oğlum eyyem oylanışmalı oluyor. Men amamlığım utverdiği dettirecek olsam şu adamlara o men şunun problematinden aytmalı bol yani oğlum oylanışıp başlıyor. Şol için sizin şu tak barmanlık köp zadı çözüyor. Bütün dünya görke diye biz şu haramlarda da nardalığını. Şun bir kanun otururluğunu. Hükümetin içindeki işlerle ona yapışıp durmuyor. Ondan halkın hareketinden korkmalı oluyor. Kanunçılığı yerine getirmeli oluyor. Moğollar dine şun kitaplarını okudayıp durmuyor. Ola da dil açmalı olurlar. Çala arasında adamla birazcık etikadı var adamla hükmen aytmalı olur. Yoksa da şu mümlerce adam önüne bir avrayım olacağını göziyeti voti, akliyeti voti. Most olori eden cinayetleri inni iyide kaydıp bilen aklı onu görmesinin mümkün. Görse de bilmem cinayet etkenini. Onu bilen özük bağını o Moğollara bağlamar. O hükümet yoldaşları bağlamar. Şol için eğer şöyle göz yetirse siz şu tak gelip bilyerinizi, şu tak gelenlerinizi görsele, şu da köp zadı özünden çözer. Yöne biz hem merak ederiz. Biz hem aktivistlerimize de aittik. Nimetmeliklerini. Şol için şu yığınaklara barın, şu tağdanım Türkmenistan'ın bağlı çözüyor. Павел Мухаммед Агам, я хотел бы обратиться к этим 36 учителям. Я написал в Телеграме мой адрес, собачка Курбанов МК. Напишите мне более подробно, мы постараемся вам помочь в этом деле. Мы, если надо, отдельно сделаем материал, мы напишем письма во все инстанции. Свяжитесь с нами, мы обговорим все детально. Hurmatlı vatandaşlar, men size bir tane video koyayım, bizim vatandaşlarımız bu video koyuptur. Şol videolar size kızıklı olur. Gelin seyredelim. Bir temanı çalışandık, yönü arasında biz yani bizim vatandaşlarımızdan gelen videolar koyacak koyuyor. Ne Türkiye'deki işleyen vatandaşlarımız, lütfen. Hem bir minut. Ne sesini açayım, bir minut. Neredeyim mecbur men işlemek gerek. Yadının çırağından işlemek gerek. Yada yetmek için kış görmek gerek. Böyle kışı asla görmedim. Yeni bir video var. Türkmenistan'ın içinden gelen video. Şu an. Ertiyerler o durmuşu. Selamun aleyküm mehriban dostlar.
Oyun nahil olamadım şu. Ana. Tuvaktı para yaşlı. Yakın. Ağda. Yine oğlan köçet şunu. Parahatlık. Ağzıldılık. Çağızıklar gülüşüp görüşüp okuvar. El çörek kılca. Yaşlanmada bir de elimden çörek alıp çıkardık şeydi. Yine hormatly vatandaşlar, yaşlımda bizim çörek çıkardık yani öňlerim şeýle, häzirlerim şeýle. Yine men size bir aýdyn Muhammed ağa. Şul 3 günlü, 5 günlü mobilizawat eden adamlar, harbollugy, MHM, detektor nemeler, kartalar, yine şul adamların servisine pul tölemen, şu dağıtlar, enzamlar alman, bütün meçitlere şul bir tane owan köçülür bolýar şu pulu. Bilýärmi? Näçeden owan omor bolýar? Näçip şu dağıtlar edilen nokta ýöne öýlerine hop degen ýagdaýynda hemme dağıt taşlaýar öňe. Yani bizim pullarymyzy, bizim bize garşy näme baý bolsa hemme dağıt derrüw taşlaýar. Yani şu ýaly halktan saýlanmadyk, halk tarapyndan saýlanmadyk. Halka garşy watan dönükleri. Ýalňyja efirde bir ýa Senat Gulamov diýip. Yani şu Gurbanlyk bolmaly sebebi şoň ýerden söýler, şu Gurbanlyň diýen söýlerini men diýär. Watan dönükleri zat diýip ünsüň hormatly watandaşlar, biz size bir kanun zadaýdamyk. Biz size aýdan zadymyz bolmaly zatlar aýdýar. Gaýtyp Türkmenistan şonu hökümet tarapyndan bellemeli, hökümet tarapyndan goýulçylyk bolmaşy zatlar. Biz opozisiýa hökmünde öz halkymyzy gollap ine aýdýar. Şunu edin diýip, hökman barın. Hiç politik hakynda göremem. Diňe öz durmuşyňyz boýunça şadyan ýüzlü bir owudun bayram töýlerini ýanynda durun adam aýdyn, gutlan ony ine. Şu töýler üçin ine Gurban boly gorkup ünsüň usleni edip detektorlar goýup demir ýapçaga garşy detektorlar goýup şol dindarlaryň 3 kat izini barladyp olar karta berip meçit barıp Ramazan bayramını geçirecek meçide giyirmek için kazançylyk girdi. Bu bir maskaraçylyk. Bu bir Gurbanlyk üçin maskaraçylyk da, Gurbanlyk üçin bezapaslyk. Liçna bezapaslyk. Bu halk bilen hiç wagt halk üçin hiç tam eden. Diňe men häzir sizin üstüňizde pul ýagdyrýan ine Ýewropadan men pul çekýän diýip ine Ýewropa maňa forum geçirýär diýip intek forumda garaşyň bakary inşallah. Forumdan görürs näde geçip bilýär. Registrasiýa etdim menim. Ha, görürs inşallah. Onam görürs. Näde maskara bolýan forumda. Hormatly watandaşlar, ine ýagdaýlar şeýle. Muhammed ağa, ine şuň bilen biz efir bu torar ýene-de bir gezek. Biz sizi 3-nji gün ýerden men ýalňyşmasam 5:45-däki boljak Ramazan bayram namazyna. Eýdefet bayram namazyna biz sizi çağırýar. Hormatly watandaşlar, gaty wajyp mesele her adam, her dinçi baryp özüniň bardygyny, özüniň şu bayrama goşulýanlygyny, öz din adatlygyny, isýanyny görkezmeli. Siz kanun bozamyz. Sizi baryp tutup alkytjak bolsalar diýin, men näçip öz dinime hormat goýup bayramçylyga gelip öz bayram namazyny okusam siz meni alyp gidýärler. Siz näme musulman näme diýip soraň şolardan. Utanýarmy? Eýersi ejeň dogunyň garyndaşyň ölse biz şoňa baryp aýdym okujak gelip aýdym. Ine şo ýaly siz öz dininizi goramaly. Biz din adam haklary däl, din adatlyklary hem goramaly. Şoň üçin sizem goşulyň şu hereketleri öz dininizi goran. Bir topor yallap, kezzap, bir topor adam öldürüp gelen adamlara dininizi oynatma.
Allah'ın sözünü oynatma. Gurbanul kezzap ýaly adamlaryň meçhitlerde kitaplarını okutma. Aydın molla. Imama aydın sen näme iş yapıyorsun o bärde? Bul Allah'ın öýü. Näme sen başga bir adamlaryň kitaplarını koyan bärde? Olaya okujak bolsaň bar öňünde okak gel. Bärde Gurhany oku, Gurhandan düşünür bize diýip soraw berin. Çekinmem. Sizin meçhidiniz ol bizinki de Gurhanyňky da sizinki. Siz bar ýa-ni şöyle. Sizin üçin gurulan meçhid şol. Adalatlyk, haklyk, gaty ýanky mukaddes zatlar. Peýgamberimiz aýdypdyr. Hak ajam bolsa her wagt hakly bolun we hakykat aýdyn diýip. Ine şu Muhammed peýgamberiň sözünden Allah işinden gyra gaçma, gyra aýrylma. Onu bizim soňky duran ýa fundamentymyzdan ýykylýar. Din, bizim musulman dinimizden ýykylýar Türkmenistanda. Komeda boşluklar Murada da ýatlatmaly boldum men. Birinciden men bütün Türkmenistanlara aýtjak. Şu iki günüň içinde hemme daşary ýurtdaky aktivistler biziň hemmemiz Murat men hemmemiz gönefirde de bolar. Telefonda açyk näme Türkmenistanyň içinde habar bolsa gönü bizi aýdyp durun biz bütün dünýä ýetiler. Size azar berjek bolsalar biz şolary daşary ýurtda günni goýmar. Biz öňem etdik, gene etdik, hem aktivistler de şoňa taýin. Ve birda. İkinciden men watandaşlarymyz birda da anandyrjak bolýar. Hökümetiň içindäki işleýärler hemmesiniň ýüregi halk bilen. Şu haramdadalyň gitmegini isleýärler. Men iki tane mesal aýtjak şoňa. Men bu durmuşumda bolanda. Birinciden bir Oradov Türkmenistanyň Sentral Bankynyň başlygy Niyazov bilen arasynda dawa düşdi, Türkmenistandan gaçyp gaýtdy. Näçe ýyllap Sentral Bankyň başlygy bolan. Türkmenistanyň manadyna şoň golu bar. Zampret bolan, tanamayan ýok. Bütün bank bilen işgärleri şoň elinden geçen adam, şoň kadrlary. Şu ejesi ölenne, şoň ejesini jaýlamaga adam ýokdy. Adam ýok, şoň jaýlamaga gorkýarlar şony. Gödegine getir, şu Türkmenler, şu yakın o adam deyip işe getiren adamları şonu jaýlamaga gorkýarlar. Garnaşlary şonu jaýlamaga gorkýarlar. Öňşoňa gowurup ýödüler, ähneki biziň agamyz ýene doganmyz falanmyz Sentral Bankyň başlygy diýip. Soň gorkup şonu jaýlamaga baryp bilenler. O zaman mun dogany Murat diýip men goňşym maňa haýyş etdi, Muhammed diýeni gaýrat et. Hiç jaýlamaga adam ýok, sen bir gelip kömek et, şonu jaýlaýyl ejemi diýe. Olaňat, bende şu neme de ağlamaly zatda adamly wejdandan, dinden, namysdan çykarlar. Çıkardılar bütün halkymyzda. O zaman men bolýa şoförüm bady ödüm. O zaman baza ýalkabyş diýip men ornmasarym bady Bakyr ýaman gowadym, narodny kontrolyň başlygyny ýatan ýeri ýakty bolsun. Kendat etdi, hiç zatdan gorkman hereket etdi. Geldi men bilen bile, o zaman şunu jaýlamaga men şoförüm Bazar Yalkapov, Murat, Sveta, şoň nemen gyýdy. Sveta adamdy, bir tane molla, ýaş molla. Şu bilen gidip nemede, Çoğullu'da biz şunu jaýladyk. Näçe wagtdan soň paveske gelýär. Murat, ananmarsın öýde, paveske gelýär. Men maşynym men adym dedi, başga biriniň adyny. Oň adyny o da başlyk şeýle maňa zor paveske gelýär. Getýär kan göreýin, näme üçin kady? Bardym. Jitnikov'da 3 tane adam, biri KGB'de, biri ýene bir bilemem. 3 tane oty. O zaman maňa diýe, hawa geldim hawa. Gur näme sebäpli? Onda sen bir ýygnaga gatnaşdymmy? Hay näme ýygnag? Men günne ýygnag dedim. Sen ayt konkret nerdeligini. Karoçi ahirde geldi näme üstüne şu Oradowyň ejesini sen jaýlapdyrdyň. Şu sözü aýtdylar Murat. Men agymdan geleni söýdüm şolary. Ey siz binama. Dinden, imandan, wejdandan çykarlar dedim. Siz utananlykmy diýdim. Siz şu jüweňizden çykarın pullydyň. Şoň gollu şo taýdy. Şoň gol bilen hareketsiz gidip haryt etýäňiz, şu aýlygyňyz şo bilen töleýärler diýdi.
Indi bir sebäp bilen şol arasında prezident bilen oňuşmandyrlar. Dawa bolupdyr. Özü kaçıp gidipdir. Bilemek men näme owlenişim ýok. Şoň ejesin jaýlamaga men baramda şol utunman men çagyrýarym şoňa diýdi. Sizin ejenizden öler binamsızlar diýdi. Sen kakam ayalın çağağam öler diýdi. Siz hem türmäge gidersiniz. Şu saate oturan yerinizde sizden önce näçe adam oturdu. Şola nirde şola diýdi. Mara anan martam. Üçüsünün hem ola bir-birinden korkya da emiş organ nakli. Üçüsünün hem rengi ütkedi. Üçüsüm yaşıl git bolya düşün. Bereke değerine şey ettim beni kok gördüm. Men aýtjak bolýanym watanda ýende näçe tane mesal bar. Indi men wagtaly oturmaýyn. Bereke degen hukumetin içindäki işleýän adamlar eň nälaje diýip zalojniklar. Şola eger halkyň hereket etjegini bilsele hemmesi sizin tarapyňyzda geçýär. Hiç kim şu haramdadalar gollamýar. Ola Türkmen News bir tane video goýdy. Aşgabatda yegerleriniň restoranlaryny yapdylar. Serdar yapya, kakası karamdada açtırıyor. Indi yine de yaptırlar. Etyen dağıtlar ne? Triyek çekmek, şişip nemetmek, arak içmek falan etmek. Ey Mollalı, ey imam deyip görürler. Siz halka arak içýäňiz, çilim çekýäňiz deyip olara vazgeçecek olma. Siz şoları ayırıp halk arasında. Halk imanlı, vicdanlı, dindar oluyor. Şu haramdadalı bizim halkımızı binamız ettiler. İmansız ettiler, vicdansız ettiler, oğurluk etmeyene mecbur ettiler. Hükümetin içindeki işleyenleri bir kanun hareket etmeye mecbur ettiler. Öz karındaşlarının, yakınlarının, komşularının yiyecek çöreğini ağzından almaya mecbur ettiler. Gelin şondan yugur değiller. Dindarım. Siz şola hakkında vaz edin. Gelin şu mukaddes Mahr Ramazan'da öz vatanımızı şu zalimlerden, şu bizim halkımızı ulçuluğa mecbur etýänler, çağılasını görüp bilmeyenlerden, bir kanunçuluğa mecbur etýänlerden, türmedeki yatarların boşalmağına gelin hemmemiz sebep bolaylıdır. Şu mukaddes ayına, mescitlere varıp şu haramdadanı yurttan koyuyor. Sağ ol Muhammed ağa. Hormatly vatandaşlar, efirimizi gutarmaka men ýene bir ýatda çykyp bolýan. Ine siz Azatlyk radiosynyň çeşmelerine göre ine Türkmenistany biz başga ýerden maglumatlar alyp şu arada ine Türkmenistanyna Ramazan bayramyny geçirmezlik üçin we dinçi adamlaryň ýanky öňünü böwet bolup durmak üçin şuraya çäreler görülýär. Hopsuzluk çäreleri, hopsuzluk işgärleri bayram namazyna mescitlerde nowatçylyga bildiler. Polny kontrol almak üçin adamyň ýürüte giriş kartalary bilen mescitler kabul edilmegi meýilleşdirilýär. Üçüncü, cemaat girelerinde metal detektorlar bilen bağlanar. Dördüncü, mescitlere video kameralar oturdular. Beşinci, sana karta vermek için senin 3 kat izin bağlanar. Yine hormatly vatandaşlar şuraya yine şu çağrılar bir kanun. Hiç ili kanun esasında Türkmenistan konstitusiyasynyň esasında şu çağrılara yani prezidentin gol çekmegi ya da İçeri İşler Ministrinin ya da Hopsuzluk Ministrinin şu çağrıları etmene hiç hakkı yoktur. İnanın. Ünitlerin hormatly vatandaşlar indi men size Türkmenistan'ın konstitusiyasynyň garantı olan Serdar Berdimuhammedow söz berýin. Näçip ine şu çağrılar bir kanun ýagdaýda konstitusiýany men mukaddes konstitusiýany maddalaryny men goran ve ine kasam içýän kasam aýdýan aýdan adam näçip şuraya çağrıları etdirýär. Gelin şoňa söz berýin we dinlärin şu näçip prezident taýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowat hökmüne alan Türkmenistanyň bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary mukaddes we ak yürekli hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň dowlat garaşsyzlygyny we bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem de goramaga,
Türkmenistan'ın konstitusiyasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we okuyumy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilente götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigime dawaraly kasam edýär. Ine dawaraly kasam eden adam Türkmenistanyň, Türkmen halkynyň azatlygyny we hakdyny goramagyny kasam eden adam ine şu ýaly ýa-ni döwletde, ýurtda şu ýaly bir kanun deň gelmeýän, hiç hili dünýä konwensiýalaryna deň gelmeýän ine kanunlary we düzgünleri kabul edýär. Hormatly vatandaşlar, Roza aýyna edýän dileklerinizi Allah kabul etsin. Bizim Allah'dan dilekler edýäris. Türkmenistanda ýaşaýan halkda adalatlyk, asudalyk, azatlyk we bak durmuş Allah bersin diýip biz haýyş edýäris. Arz edýäris we dilekler edýäris. Türkmenistan hükman azat bolar we bizim halkymyz hükman diktatorlygyny diýip azatlyga çykar. Biz soňuna çelli görüşür. Türkmenistan diňe. Sağ olun, hormatly vatandaşlar. Muhammed ağa sağ ol diýip bilersiň. Sağ olun, sağ olun. Taýinlik duruşun.